mukaddes orada yetkeli. Gep gurrumam yetek. Başka wagtlar şu konkurs geçirmeýärmi diýip aýdýarlar. Murat Mollayev, ağam salamu aleykum, gowmaya daylan, tuvalama oğlanlar, yıllar Ramazan bayramı, orada bayram ile kutladın, bize seni kutlayak ağam, kavul olsun oradalar bayramlarına, demeyeceğim ki Allah dergahına kavul etsin tutyan orada. Ağam orada bayramına bağışlap bir konkursu edeymişim, şu an vizyon gördüm, konkurs, yenge şeyde burada, yadıma düşüyordu ağam, ilk bilen abi orada bayramına biz oyunları, şans oyunlarının oynanmadığını, mena doğru deyip fikir edem, bilem, din adamlar bu düşünýänler bana. Yöne näme diýsen ama sen bilen şeyler hasap geçip Instagram döwrüne ýadyň asal 2020-2022 Instagram, TikTok diýen de adapşan moda bolmady koy. Moda däl boldy şu wagtlar TikTok moda. Ýadyňa düşýän bolsam şeýle nemelerden goýaryn Instagramda bir kaktus, TikTok güýçli saky falan ma diýdim aşk efirler edýärdik. 2022 aprelinde şeyle var da tol geçipdi de şu Ramazan bayramında konkursa gidipdiň agam. Oňa da $120 210 adam toplap 210 san sponsor toplap $120 pul topladyň. Dogry dämi? Bu konkursu diňe sen etmedin. Näme wady? Şu bir marketing eýesi näme diýýär diýip bir gara gelýär wady. Näme diýýär diýip bir aýal wady. Sen wadyň maksimum wady 3-4 sana kol etdiň. Menem sponsor boldum şonda. Aýym papina nam aldyňyz bolmaň aýym papina bilen o bagty diýýän aram goýdal bolan üçin men atka etdiň külturyny. Yanımdaki oğlan Türk'ten Türkmenistan'a goşuro diýdi, eşijek sat diýdi, şo sahypasyny etdi. İşte kolyandadan $120 210 san sponsordan pul topladyňyz şey jemlediňiz, videosyny paýlaşdyňyz. Näme şu Murat Molla diýen gapdaňdaklara mady videosyny hemme sponsoryny hemme biletdiňiz diýen sahypa. Ýöne şo konkurs seň sahypanda geçirilip dagam. Şo konkurs seň sahypanda geçirilip sen atwyşal etdiň videosunda sen ýogum bolsaň sen glavny bu jogap berýän gürleýän sponsor 20 000 çende garanti diýdiň şu bada diýen bolýan bu garantiýany Allah berýär zat näme düşdi de o bolýan şo döwürler 20 000 çende garanti diýdiň. Ýöne 4 000 5 000 geldi ýanymdaky oğlan. Men liçin çöre gip beren bile ýaşap beren oğlanym şoň ýalak boldy. Umanadır ben orada aynı birine tökmedat yani alı olacakken men emedil sizinki Allah inancım ba men emedil şoň ýazatlarda bir orada aynı ýürek bolan şereketler eder gurrunlar edesim gelen ok. Şu sen dilimden aýtdyň da bu zatlar men gowal jogum dälim bol. Ýene şu tema çykdy da orada başla konkurs edýän ýerdiň men şoň aýda nikalym aýda aýyn ýerim da içimde Allah men sana ýigrenjedem ok. Ýani ýok pullaňam işsangam diýän ýok ýöne şo wat halkyň şonça puly köýdi agam diýjeksiň 2020-de bolanda şu wat ýadyňa düşýärmi diýip. Murat Molla kaktus taman go Williams'ın adam sen bilen ýazyşdyň. Şeyle var şu döwür halk reaksiýa berdi de Instagram içindäkiler reaksiýa berdi Murat Molla şu edenler var da maksimum demesek geçe takallı maksimum ne tamam maksimum şu wada bolan sahypalaňa ýapyp goýduňuz Instagramda временно отключение аккаунтda da wagtlaň ýapyp şonu ýapyp goýduňuz da gilden gaçdyňız adam. Şonda toplanan neme goýduňuz ben goýduňuz. Şonda toplanan pullar ama ýyna paýlanmady berilen garantiýa da gelmedi 20 000 garantiýa 4 000 4,5 000 geldi. Hiç kime bir köpek pul berilmedi. Şo konkurs şonu bilen ýatyryldy. Şo goh almagal ýatýan satyp ortalykdan gitdiň adam Instagramdan. Men ýadyňyzda dadyrym siziň. Men ýüzüm wara görüp tanamayan görüp bu çagan tanamok diýsen maňa adalatsyzlyk etdiň bolar sen men gaty utanýansyn. Inni şonça pul toplandy. Agam inni agam 2020-de şonça pul topladyňyz. Maşin berjek diýdiňiz, näme etdiňiz? Bu halk gatnaşdy. 4 000 adam atnaşdy, 4 000 adam gatnaşdy, belledi, eýtdi, beýtdi, onu ortalykdan hiç zat bolmadyklar sahypalaňa diýip vizyonda diýip gaçdyňyz dogry dämi? Hani şu zatlar agam maňa hasap berdi ama men pulum gitmedi otaýdy. Erkek ýalak. Ýöne men ýanymdaky olanım we menden 220 adamdyr şolar. Men ýanymdaky olandan başga 220 tan sponsoryň pulu howa boldy otaýda. Aýdyşym ýalak maňa hasap berdi ama maňa hasap berme. Sen halka hasap ber aýagym. Yani orada da gowda etjek bolýan şu orada da. Sen öňkü orada da eden zatlaryň ýyzyn ýuwup bir listin ýuwup şu öňkü orada da edenji oýunlaryň listin arasarap täze listen başlaýarlar şu orada da kyn görmeseň. Sebäbi men Instagram, TikTok'umy görýänler bir ýaşra boldular. Gat köp ýadyna düşmedi, ýadyna düşündirim ýazar aşakda kommentariýada. Oyun ben ve oyduğunuz videoda şu ya Nazrita Habibova düştü ya da Maral Diyez'e düştü. Yani 2020'de şu birden biri düştü videoda şolar düştü. Maxi düştü mü? O aynı oluyor. O adece şey deyip beraber 4 sana korup şu taýda var $25,000 hova valla. Askurun ayda aynı sana. $120'dan 220 adamın pulu, sponsorun pulu. Plansa ondan sonra gat köp saatler söz verdiniz size sponsorlara. Her 2 günden sizin sahypalaňyzda reklam edip durjak diýdiňiz, olar bolmady 20 000 adam geler diýdiňiz, olar bolmady. Aýtsak bolýan şu öňkü oradalarda 20 000 oradasynda edenji oýunyň
Ýygyny bir düşündir aýagam şo pullar näme boldy bir. Şondaky maşyn kime gitdi, şondaky pullar näme etdi? Bir düşünşdik öteren adamymyz gelmedi puluny ýygyna paýladyk diýdi. Sponsorlaryň puluny ýygyna paý. Hiç kim pulu ýygyna gelmedi şondaky berenler. Men sebäbi men ýanymdaky dostumdan bilýän Lübo men ideal 2022-den ýere näme pul beren bolsa men bloknodumda ba telefonda spravkasy bolýanmam. Eger sen çyndanam orada da ýyle pul paýlamak isleýän bolsaň we sponsorlaryňa patpişik getirmek isleýän bolsaň bir öňki oradalarda eden oýunjuklyň hasabyny berseň halka bir halkam bilse zatlarynyň geçen ýyllarda da hemmesinde de hile şike bar. Mana şo zatlar bir gurrunlar näme şun beýdýäňiz diýip orada da bir halkyň size bolan söýgüsini, halkyň size bolan mehrini yerbetligi ulanýaňyzmy näme etdiňiz ama şu durmuşda men düşünmedim de. Yeni erte bir sebäbidir, yeni erte bir gün size pul berjekler we sponsorlar we olar şunu bir açyk gurrun bolsun sebäbi şo taýda maşyny berjek diýdiňiz zat diýdiňiz. Näl ondan soň 20 milyon aşakdaklara pul näçe milyon pul ay gara gaty köp zat bollam şo taýda şo zatlara bir düşündir ay kyn görmeseň. Hoş sag bola.